Türkiýede we dünýä döwletlerine Türkiýanyň wekilhanalary tarapyndan her ýylyň 10-22 aprel aralygynda Türkiýanyň syýahatçylyk hepdeligi ady bilen dürli çäreler gurulýar. Şeýle çäreler ençeme ýyldan beri Türkiýanyň Türkmenistanyň ilçhanawy tarapyndan hem gurnalyp gelýär. 17 aprelde Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherindäki Türk Medeniýet Merkezinde Türkiýanyň syýahatçylyk hepdeligi çäreleriniň çäklerini Türkiýanyň syýahatçylyk budagynyň surat sergisi geçirildi. Türkiýanyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dolu ýetýärli elçisi Ahmet Demirok'un gurnamagyna geçirilen çäre daşary ýurtlaryň elçileri, ýurdumyzyň syýahatçylyk kampaniýalarynyň wekilleri, şeýlekem köpçüliklerin habar beriş serwisleriniň wekilleri gatnaşdy. Atawatan media taparlyny hem çağırlan dawrasyna Türkmenistan döwletimiziň Türkmenistanyň medeniýet ministriniň ornwafary Nurfehat Şeýleýew wekilçilik etdi. Dawaranyň çäklerine Türkiýanyň elçisi Ahmet Demirok çykyş edip, Türkiýanyň syýahatçylyk budagyna gabanýan üstünlikleri barada giňişleýän maglumat berdi. Hususan käbir görkezjilere ünsi çekdi. 2024-nji ýylda Türkiýe Respublikasy 62,3 milyon syýahatçy kabul edip, syýahatçylyk girdejisi 61,1 milliard dollara deň boldy. 2025-nji ýylda bu ugurda täze rekordlaryň gabanylmagyna garaşylýar. Degişli döwürde 65 milyon syýahatçy garaşylyp, girdejiniň 64 milliard dollara barabar bolmagy çaklanylýar. Türkiýanyň elçisi Ahmet Demirok soňky ýyllarda türkmen raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna syýahatçylyk etmäge uly gyzyklanma bildirýändigini belläp, 2024-nji ýylda 153 miňden gowrak Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýede bolandygyny we bu görkezijiniň bir öňkü bilen deňeşdirilenine 27 göterim köpdigi bellenildi. Syýahatçylyk ulgamyny özleri uçar gatnawlarynyň hem ähmiýetiniň uludygyny belläen elçi Demirok 2025-nji ýylyň 1 aprelinden Türk Hawa Ýolları kompaniýasynyň Aşgabatda uçar gatnawlarynyň ýygylygyny hepdedi. 11-den 14-de çykarlandygyny, 10-njy iýundan bu gatnawlarynyň sanyny 17-de ýetirjekdigini belledi. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniyasy hepde Aşgabat-Istanbul aralygynda 10 gatnaw amal aşyrýar. Türkiýanyň syýahatçylyk mümkinçiliklerini tanışdyrmak üçin dürli çäreleriniň gurulýandygyny belläp geçen Türkiýanyň elçisi Demirok 2024-nji ýylda Türkmenistandan 7 jurnalistiň hemde 9 syýahatçylyk agentliginiň Türkiýanyň syýahatçylyk ýerlerine bolandygyny belledi. 2025-nji ýylyň maý aýynda ýene-de 22 adamyň, 11 jurnalistiň hemde 11 syýahatçylyk agentlikleriniň wekilleri 2025-nji ýylyň maý aýynda ýene-de 22 adamyň, 11 jurnalistiň hemde 11 syýahatçylyk agentlikleriniň wekilleri Türkiýanyň Trabzon we Rize sewitlerine syýahat amal aşyrjakdygy bellenildi. Türkmenistanyň medeniýet ministriniň ornwafary Nurfehat Şeýleýew hem öz gezeginde Türkiýe Respublikasy bilen medeni syýahatçylyk hyzmatdaşlygynyň öwrüldürülmegine aýratyn ähmiýet berýändigini belledi. Ol iki ýurdun gurnaýan medeni we syýahatçylyk maksatly çäreleri Türkmenistanyň we Türkiýanyň wekiliýetleriniň işçen gatnaşýandygyny aýdyp, şu ýylyň dowamynda Türkmenistanyň wekiliýetleriniň Türkiýede şeýle saparda boljakdygyny aýtdy. Dawarada mehmanlar Türkiýanyň dürli künjekleriniň syýahatçylyk mümkinçiliklerini açyk görkezýän surat sergisine aýlanyp gördüler we mehmanlara hödür kerem edildi. Salam Atawatan TV YouTube kanalynyň mehriban tamaşaçylary, hormatly tamaşaçylarym, bugun gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýerleşen Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň elçihanasynyň gurnamagyna syýahatçylyk hepdeligine bagyşlanyp çäre geçirilýär. Biz hem bu çäre Atawatan media tapary bolup gatnaşmagyna geldik. Salam. Salam Mehri. Emmemizin görüşümüz ýaly şu ýaňy ödüňden belläp geçdiňiz. Türkiýe Respublikasynyň elçihanasy bugun gözel şäherimiz Aşgabatda Türkiýanyň syýahatçylyk hepdeligine bagyşlanan çäresini Aşgabatymyzda biziň ýurdumyzda da geçirmäni meýilleşdiripdir. Şoň üçin biziň Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň medeniýet merkezine foto suratlaryň sergisine gatnaşmagyna geldik. Şu taýdene görüşümüz ýaly syýahatçy kardeşlerimiz, syýahatçy kompaniýalarymyzyň wekilleri, dürli ilçihanalaryň wekilleri ýa-da beýleki köpçülikleriň habar beriş serwisleriniň wekillerini görýär. Bu bolsa biziň bu çäre bolan gyzyklanmamyzy hasam giňeltýändigine subut etýär. Anha mehri gördüňiz şu wagt ýa aýlanlyk her türlü suratlara sinetdik. Bulary biz syýahatçylar bolup Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy tarapyndan gurnalýan syýahatçylyk gedelençlerine de şu ýerleriň köpüsine biz bolup gördük we üýtköşük täsirli ýerlere özümiz gedelenç edip şu ýerlerde üýtköşük ýerleriň bardygyna göz ýetirdik. Şu syýahatçy karhanasynyň wekilleri bolup şu ýerleri synlamak, şu ýerleri ziyaret etmek
köşük bolsa, inniki gedek siyahatçylar şo ýurtlara uğradığında ol bir ütköşük duygu bilen hujulanyryp şolary biz gedelençe uğratýar. Siziň bilişiňiz ýaly biz Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky elçihanatynyň medeniýet merkezi geçen ýyl bizi Türkiýeň dürlü şäherlerini gedelençe edip şäherleriniň medeniýeti bilen dürlü uğurlary bilen tanışmak üçin siyahatçylyk karhanalarynyň wekillerini gedelenjek edipdi. Biz onu gadim şäherleri bolan Antep şäheri, Urfa şäherlerine gedelençe etdik. Ondan soňra Diyarbakır şäherine gedelençe etdik. O şäherleriň medeni mirasy, naharlary, ütköşük tagamlary, halyçylyk sunwaty, galy berse de tans sunwatlary bilen tanışyp özümizde ütköşük bir täsir bilen ýurdumyzda dolanyp geldik. Ha ýakynda bolsa biz ýene-de siyahatçylyk kampaniýalarymyzyň topary bilen Antalya şäheri, ýagny diňe bir Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň däl, eýtem ýer ýüzüniň ýaşaýjylarynyň tomusy ýa-da başga pasyllarda isleg bildirip diýinjalynýan esasy bir kurort diýinjalys şäherleriniň biri bolan Antalya şäherine gedelenç meýilleşdirýär. Nesip bolsa gedelençimiz gowy geçer diýär, öz siyahatçylarymyza täze duygular bilen, täze täsirler bilen gelir diýip umyt etýäs. Sağ olun. Sağ olun.